Selam dostlar. Bugün trading'e başlamak isteyen, e, trade etmeni öğrenmek isteyen oğlanlar ya da kızlar için tapat yok. Noldan trading näme? Näde bedilýär? Şonuň birinji bölüminde trading evet. Trading näme? Trading demek türkmençesi sowda. Gün içinde mysal üçin Bitcoin'dan görkezende kriptovalyutany gowy türkmenler çoto näme bilen menaken kriptovalyutany halanok gatykän manipulasiýa bar. Onuň üçin Forex'te trade edýändiňe. Day trading gün içinde mysal üçin bu 1 saatda 5 minut bolaly. Mysal üçin şu taýdan satýan, şu taýgaçan tutýan we şular aralykda satýan we puluny alýan. 4 saat 4 saatyň içinde puluny alýan, çykýan. Day trading diýip şunu diýilýär. Ertere geçirmeýän pozisiýany şuny atjaň, şunam ýapýan. Puluny alyp ýapýan göni. Onuň day tradingde nämeler bilmeli? Ilki bilen. Day tradingde ilki bilen meniň özüm birinji şunu bilmeli ekenim diýen zadym risk management. Risk management. Risk management'i geçenki videoda da aýdypdym. O videoda kendi ses gowy çykmandyr. Ine şu wagt mikrofon alyp täze. Ine ses gowy gelip başlar bu videodan. Risk management hasaňda puly dogry şekilde, dogry ýagdaýda riskini hemme zadyny manage edip kullanmaly. Misal üçin $5.000 hasabyňda pul bar diýeli. Şonuň sen diňe 1%-ni risk edip bilýän. Her pozisiýada diňe 1% täze başlanda 1%. Diňe 1%. Ýok, men gowy bilýän, men birazjyk tejribem bar diýen bolsaňam pozisiýaňa görä A+ setup bolsa pozisiýaň hemme zadyň gowy, hemme zadyň analiz etdiň, hemme zat teň isleşiňi ýalypdy bu marketde. Şolar ýaly A+ setupda sen 2% risk edip bilýän. Ýagny olam $100. Her pozisiýaňda $100 A+ setupda. Bolmasa $50. Analiziňe görä $50 risk etdiň, stop bolduň. $25. İkinji pozisiýada $25. Ondan ýene stop bolsaň, üçünji pozisiýada $10. We şu $10 bilen gitmeli niraçany plusa çykýançaň. Şu $75 şu gidiren pullaryň ýerine gelýänçä sen $10 bilen trade edýändiňe. Her pozisiýanda diňe $10 risk edýän. $10 risk edýän diýenim nähili? Mysal üçin long pozisiýa açjak bolýanma, long pozisiýa atjaň,
Şuday stop loss'un goýan. Şudaýda da take profit'in dogrymy? Şunu şeýle şular ýalyk edeli. Biraz gulyň aly. Ne? Iki arar alýan. Misal üçin bakaşlar ýalyk hereket etdi diýerler. Geldi şey diýip geldi. Şudaýda da pozisiýany açyldy. Baka şey gidenne ýokary gidip başlanda sen $20 pul gazanýan. Aýana baka şey dip ýerde baka şey dip gelýär. Sen pozisiýanyň açjaýdanym. Sen pozisiýanyň açyp şey ýokary gitmän ýene aşağı gidip başlaýar. Aşağı gidip sen şey stop edende sen diňe $10 ýitirmeli. Şey dip sen haçan $5000'dan ýitiren puluň ýapýançaň diňe $10 bilen trade edýän. Ondan soň plusa çykandan soň $25 risk edýän. Her pozisiýonda $5000'ň üstüne plusa çykanda $25 risk edýän we ýanky alap edil karar alyp çykýan pozisiýony ýapýan günüň içinde. Ertere goýan ok. Sebäbi bärde biz day trading edýäs. Günüň içinde alýan satýan we puluny alyp çykýan. Ondan $25'da da bir gedek take profit edýän. $55-60 take profit edenden soň take profit diýenim gazanýan $50-60 gazanandan soň sen ýene 1% $50 risk edip başlap bilýän. Şoňa çenli birinji $10 risk edýän. Birinji $10 risk edýän. Gazanýan ýene $10 risk edýän. Gazanýan ýene $10 risk edýän. Plusa çykýan. Plusa çykandan soň $25 risk edýän. $25 risk edýän. Ondan soň sen $50 risk edip bilýän. Şol risk management diýilýän zady etmesen şudaýda mysal üçin $80-90 ýitiren bolsaň risk management edip $80-90 ýitiren bolsaň risk management etmän sen şudaýda näçe ýitirýän. Her pozisiýonda 1% goýsaň mysal üçin risk management etjeklerle ýok. Onu sen prosto wagtyň gidýär $10 risk edip $25-30 alyp hiçbir peýdasy ýok diýip kiretsen şular ýaly ýatar. $50 risk etdiň. Stop boldun minus sana. $50 gitdi. Sen ýene de risk management eden ok we ýene $50 risk edýän. We iki pozisiýada eýem şu 3 pozisiýadan köp pul ýitirdiň da şurada. Ondan sen ýene de pozisiýa açjaň oturup bilmän. Ýene $50 risk edýän. Indi şudaýda ýitirenleňi şu $50 bilen aljak bolýan da. Häzir şuda $50 risk etsem bulan take profit bolsa $150 bolýar. O $50 plusda bolmaýar olar ýa-da. Bu $50 minus bolýar. 100% garanti berýän sana. Şoň üçin risk management hukman. Risk management etmesen trade'de pul gazanyp bilmeýän. Risk management etmän tradingde pul gazandym diýen adam bar bolsa yalan sözleýär. Gön yalan sözleýär başga işlerden däl. Ondan geleli şu grafika. Käbirtäde başlanan adamlar şu trading uygulamasyny bilenoklar. Ondan görkezip geçen şu ýerde geçenler bir türkmen gruppada
biri yazdı şey diýip. Trade etjek bolsaň diýe haýsy programmany kullanmaly diýip ýatypdyr. Şeýle gelýäň, Google'uň açjaň. Staýyk Trading View download diýip ýazýaň. Trading View'uň original official website çykyp ýaşaýda. Ýa-da Google Play'den hem skaçat edip bilýäň. App Store'dan hem skaçat edip bilýäň. Gelýäň, basýaň. Men nebärde Windows üçin we Apple üçin we Linux üçin we. Windows ulanýan bolsaň Windows versiýasyny alýaň. Apple ulanýan bolsaň Apple versiýasyny alýaň. Men özümde bolan soň download etjekler, üstüne bassaň ben download edip başlaýardy. Onuň ine şaýda görkezden ine programmasy ine içen şular ýaly. Onuň gelýän şaýda mysal üçin şular ýaly bolup açylýar-da. Şular ýaly bolup açylýar. Şaýdan özüň täze açjaň. Men öňkü açylandan baş şunuň boý biriniň üstüne basýaň, grafik açylýar. Хорошо oturalmaý barda. Grafik açylýar, grafika şular ýaly. Şunu şeýle edip görkezden. Ine bärde tool'lar bar. Fibonacci trend tabanly uzantysy. Şaýda sizde başda gelende telefonuňyz haýsy dilde bolsa şo dilde skaçat edýär. Hemmesi şaýda bar. Özüňiz gereklerini şaýda ýyldyza basýaň aşagda çykýar. Her gerek şaýda kelip onu açmak gerek bolsa. Bu gerek. Köp kullanylýan tool'lar Trendline. Boy, men ulanmakmyny. Onuň buram Fibonacci retracement diýilýär inglizçesi. Fibonacci düzeltmesi. Buram trend tabanly fib uzantysy. Şuny ulanyp bilýän traderlar az. Şuny ulanmak kyn. Menem kän ulanmakmyny. Men pastaýany Fibonacci düzeltmeni ulanýan gatgow tool. Köp zady görkezýär marketde saňa analiz etmäňi gataň tatlaşdyrýar. Onuň bärde bu zatlar boşlaý bular. Alış pozisiýony. Bu satyn alanda ulanýan. Ine şular ýaly. Satyn alanda ulanýan. Bular satanda. Ine ýankyň tersi. Satanda ulanýan. Ine misal üçin gelýän şeýle satjak bolsaň şeýle stop lossuňy, take profit'iňi nerden çykjak, nerden girjegiňi görýän, analiz etýän, şoňa görä şoň üstüne basyp sağa basýaň, limit emri oluştur diýär. Limit emri atjaň. Şaýda brokerlardan boý birini seçjaň, şoňa görä misal üçin baglap görkezden şeýle baglaýan. Häzir baglantym birmin. Baglandy. Hasabyň ýok bolsa-da, ben brokeryň üstüne basyp, şuna basýan hasap açdýan, brokeryň official website açylýar. Şo ýerde registrasiýa etýän. Açyldy, baglandy. Ne çykdy $5 pul bar içinde. Şoňa gelýän, üstüne basýan, limit emri oluştur diýär. Onuň şular ýaly panel açylýar. Şaýda nirde take profit etjek, kâryny almak, profilin orçosy näme diýmän? Pribylini almak karoçy. Onuň zarar durdurup bilen stop loss
Stop loss'uňy mysal üçin näçede çykjak? 25.644 ýazýan şörik. Emmadan aýarlaýan. Ine şurada risk bar. Riskiňe näme etýär? 1%. Dura. 1% risk edýän. Meniň häzir gatçygymdaky pul az bolan soň onuň 1%-ine näme açanok, pozisiýa açanok. $100 1%-ine bolsa açar, bärde näçe risk eden atja. 10% risk etmeliler. $5 10%'den 30 cent ekende. 30 centlik pozisiýa açjanda, garaçy. Ve öz gatçyňa görä, ýanky balansyňa görä ýüküýär. Sen $100 balansda bolsaň, diňe 1% risk etmeli. Onuň men gideli şu ýerde $5 näme o, ýitirseň hem içiň gelmeýär. 50% risk etdi şunu. 50% risk edende de şu taýda girsen $1 ýitirýän stop bolsaň, take profit etsen $3.14 kazanýan. Bu şular ýaly. Sat diýip basýan, pozisiýa limitime gelýär, baha şu taýyk. Baha şu taýyk şeýle gelýär. Sen şurada limitini aktiv etýär. Puluny marketa alýardanym, onuň şeýle diýibem, $3.14 berýär. Analizini dogry etsen elbetde. Dogry etmeseň $1 ýitirýän. Ýene de $5 ýitirmekden $1 ýitirmek gowy. Nerden teredende de. Ondan berde magnet bar. Magnet sen çytyklaňçylanda şu göni diklara barkada ýapyşýar. Köp nemeler traderlar şuny gönläp çyzman bilen oklar trend line'y näme etmeli? Şeýle trend line alýan. Çyzjak ýerine goýýan. Basýan. Özüm etdim ben onu. Şunu alýan şeýle. Shift'i basýan. Munam basýan da şeý diýip shift bilen bile çekýän. Shift knopka bilen bile çekýän şuny. Onuň eltik goýberýän göfünje çyzýar özi. Bu şular ýaly. Ondan başga berde gitýän stop bolýan, ştaýda stop bolun goýýan şeýle. Olmanda şuna birazcık настроениýany düzeler ýaly. Ondan berde text näme bar? Şeýle goýýan, açjam. Näme ýazasyň gelse, burada bellep goýasyň gelse, mysal üçin baha 25.000 gelende aljak diýen. Ve ondan biraz ştaýda nastroykalar bar, ondan aljak diýip belleýän. Bular şular ýaly. Ondan berde ondan berde indikatorlar bar. Söyleme. Näme indikator gerek bolsa, mysal üçin ýazýan şörik. RSI şu ýerde näme indikator gerek bolsa ýazýan çykarýan. Million san indikator bar o. Bulan içinden şular görkezek bolunda men favorilerim görkezek bolunda. Şular doculatsi manipulation, out of financial trust level. Bular ine şunu bar, şuny täze başlanlar ulanyp biler. Açyk görkezýän. Bir saatlikda görkezýän. Ine retracement level'dan ştaýda başlaýşda
Bu retracement level'larym näme? Şuňa görä, Fibonacci retracement'a görä çekilýärdi. Dealing range. Ewa, gitme. No. Trading mende alertýara bar. Ha, 2 gerek çykyp durar. Dealing range'e geçýär. Geç aýda. Mine 0.75, 0.5, 0.25. Näme dipdir? Baha. Ne? Gelýär 0.5'e gelýär, aşağı gidýär. Aşagda da şuýdaki levellerden ýylyna aýlanýar. Ondan ýene de 0.5'in üstüne çykýar baha. Üstüne çykýar, ýene aşagyna düşýär. Şuýdy eýem baha üçin güýçli ýer. Ýokary gitmesini gollaýar şuýdylary. 0.5'in aşagy 0.5'in aşagy ýokary gitmek üçin gollaýar. Bulary has giňişleýin beýleki tapaklarda düşündiren, beýleki videolarda düşündiren näsip bolsa. Gönem 0.5'in aşagyna düşýär. Şuýda men çyzygyny şuýda çyzyp goýupdym bu keýlew. Şuýdaky keýlewdanam ön ýokary gidýär. Keýlewlara da näsip bolsa önümizde videolarda gelir. Ne? Ýaly trading ulanýşy. Shift F'e basýaň, Shift F'e basýaň, full ekran bolýar. Ýene Shift F'e basýaň, avyşny ekran bolýar. Onuň bärde şuýda seniň analizlerini öğretken tablon, tablisan, tutmaçysı. Şuýda görýän mysal üçin altyn kılıç bilen video bir sagat bolýar aýdyr. Ýok, tüfaýma. Geçäýjan dogan. Video kesilmese bolýar internet aýrynda. Hah, hah. Kesildimi? Ýok, kesilmändir. Nur aýryldy. Muny bara şu täze başlanlar ulanıp biler. Aýryldy. Bular soň markalaryn bular entäk ýerse. Ondan gelýän şerden mysal üçin başga bir täze bir çykdymy gelýän gözletýän adyny ýazýan mysal üçin XRP USDT diýeli. Şuýdan gel goşmaga basýan şu tablisa goşulýar. Ondan şuýdan görüberýän ämnesini. Ondan bärde bu diýeni kurýanda mysal üçin gelýän şuýdy sen diýen şuýdy bu diýeni kurýan. Alarm ekleýän şuýdan kesenine alarm bu diýeni çalýar da karaçy. Şuýda gelende bu diýeni çalýar. Bu diýeni çalýar. Sen çardatjaňdan analizine seredip başlaýan. Şerden reversal berse sen pozisiýon atjaň. Olar ýaly. Men bärde öňkü goýan alarmlaryň bar. Bular gerekkel. Bärde de näme? Traderlar zat edýärda öz pikirlerini ýazýarlar, zat edýärler. Öz pikirlerini ýazýarlar. Senem ojuk-bujuk zatlaryny paýlaşyp ýazyp şerde gürleşip bilýän. Beýleki traderlar bilen görýän, näme analiz edipdir, näme goýupdyr, näme üçin beýle, bu näme bolýar. Şol karaçylar ýaly. Şuýda Bitcoin analizini paýlaşypdyr. Näme paýlaşypdyr? Şuýdan üçe gitdi. Nerden bilýän aja?
Ondan bärdäki zatlar köpse ulanyklar bular. Başda içi gerek elen ýaly. Haber akşy. Bärdäne mysal üçin habarlary näme dip bilýän altyn barada näme gelse, habar gelse şu ýerden gidarlap bilýän-de. Ondan başga bärde-de bildirimler näme post paýlaşyp bolýar näştaýda şey diýip X'de, Twitter'da çadyň paýlaşyp bilýän, eden analiziň paýlaşyp bilýän. Ondan şo ýerden sana kommentariýa zat gelse şaýdan görüp bilýän korajy. Ama ulanyp duran zat bu zatlar prosta buraya da gaýdyp geçen, ondan näme diýip ýöremäň diýip aýtýarlar. Bulara mysal üçin gelýän, şunuň udalyp bolmasyny islemäň dogrymy? Gelýän, gurulaýan. Şuny udalyp etip bilen oňa sen şu udalyp etip bolmaýar. Diýjekdim bolýar. Bollaby. Araşlaryny kilitle. Bärde. Gymyladyp bolanok. Bulan gizleýär. Karaçy trading ulanşylar ýaly. BMW M4 diýip bunu. Bularam chart, mumlar, hemmekim köpüňiz bilýänsiňiz, ona da aýdyp geçeýin. Şaýda gelýän, näme haýsynda, haýsy chartda ýa-da haýsy paritede pozisiýa açmak isleseň, forex bar, kripto bar, indeks bar. Bulara men ulanamak. Şoýardan kriptoda pozisiýa açjakmy? Gelýän, gözletýän kriptoda, haýsy coinda? Solana coin. Binance'daky datasy bilen görkezilýän eken. Garaşylar ýaly. Bärde wagt aralyklary bar. 1 sagatlyk, 4 sagatlyk, bir gün, bir hepde, bir aýlyk, 15 minutlyk, 5 minutlyk, 3 minutlyk, 1 minutlyk. 1 minutlygy ulanmany maslahat bermek, 1 minutlukda gaty köp manipulasiýa bolýar. Şoň üçin 1 minutlukda käme pozisiýa seyredemek. Karaçym 15 minutlyk we 5 minutlyk chartlarda seyretme. 5 minutlyk chartlarda, 15 minutlyk chartlarda seyretmeli karaçy diňe. Ondan wagtlykça şular ýaly başga da soragyňyz bar bolsa, men kommentariýalarda ýa-da Telegram gruppa gelip, Telegram gruppanam şu videoň aşagynda ssilkasyny goýjak. Telegram gruppa gelip soraň. Hökman. Burada sorasaňyz hökman jogabyny men bererim. Şu wagtlykça başga aýtjak diýjek zadym ýok. Şular risk menejmenti hökman etmelidir. $100 pul bilen trade etjek bolsaňam risk menejmenti hökman etmeli. O zaman men ýapaýyn videony ýavaş-ýavaş. Şimdiki videolarda görüşençe soraglaryňyzy hökman kommentariýalarda ýazyň ýa-da Telegram gruppa gelip Telegram gruppada ýazyň. Men indiki videolarda hökman jogabyny berip geçerim.